Allah Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar Zariyat suresi 51-nji süre 56-njy aýatynda. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun diýýär. Allah Teala diýýär men jynlary we ynsanlary diňe maňa ybadat etsinler diýip ýaratdym diýýär. Şu günki günde birnäçe musulmana sorag bersek, seň dünýäde bar bolmaklygyňdan, ýaradylmaklygyňdan maksat diýsek şuň jogabyny bilmeýär. Emma hökman suratda şuny musurman çürt-kesik şuň jogabyny bilmeli we şuňa jogap bermeli soralanda. Ol hem ine şul aýat, Allah Tagala näme diýdi? Men jynlary we ynsanlary diňe maňa ybadat etsinler diýip ýaratdym diýýär. Diýmek biziň ýaradylyşymyzyň sebäbi we maksady näme? Bir Allaha bendelik etmek we bir Allah Tagala ybadat etmek. We Kurany Kerimde Allah Tagala aýdýar Nisa surasy dördünji süre 36-njy aýatynda, Wa'budullaha we la tuşriku bihi şeý'a diýýär. Bir Allaha ybadat ediň we oňa hiç bir zady şärik goşmaň. Ne pygamberi, ne öwlüýalary, ne aýy, ne ýyldyzy, ne agajy, ne daşy, ne haýwanlary hiç bir zady, hiç bir zady Allaha şärik goşmaň diýýär. Bir Allaha ybadat ediň, bir Allaha sygynyň, bir Allah Tagala ýalbaryň, Bir Alla bil baglaň diýýär. We Fatiha suresi, Kur'an-ı Kerim'iň birinji suresi, 5-nji aýaty. We günde okaýan 5 wagt namazymyzyň her rekatynda gaýtalaýas şu süräni. Näme diýip aýdýas? Iyyake na'budu we iyyake nesta'in. Manysy näme? Eý Allahym, biz diňe saňa ybadat edýäris we diňe senden ýardam, kömek, medet dileýäris diýip aýdýas. Ýagny diňe Allaha ybadat edýäris diýip aýdýas. Diýmek, musulman doganlar näme? Ybadatymyz, ybadatyň ähli görnüşi bir Allah üçin bolmaly. Namaz, hawa, oraza, Sadaka, zekat, doga-dileg, hemmesi şular näme? Öz näme hereketimiz bilen edýän ybadatlarymyz bir Allah üçin bolmaly. Edil şonuň ýaly kalbyň ybadaty bar. Kalbyň ybadaty näme? Töwekgel. Bir Allaha bil baglamak. Allahdan gorkmak. Bir Allah Tagalany gowy görmek. Bir Allah Tagaladan umyt etmek. Şularyň hemmesi musulman doganlar kalbyň ybadatlary diýýär ulamalar. Şularyň hemmesi bir Allah üçin bolmaly.